Toýdan süýji sözleri, ýaşlamada ýolaýan süýji arzuwlaryny diklemek diýsek ýakynlyk. Kalplary, ýürekleri nesine ateşdaýdy. Yaşlamadan yetip gelýärler diye, şoň üçin mehmanlar hoşaçylyp bizden aşlaşmak. Toý iň güzel pursatlar, iň gyzykly pursatlar bilen bilen. Ýere. Boşluk habarım var. Yaşları da çılamak davarası ilan edilýär. 1, 2, 3. Köp sağ olun. Televizyonda tempocu tuğlamak. Soğutmalı konuşulýar. Sen